Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bu 2022-nji ýylyň 14-nji dekabry Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Sanjar wakasy ýyly wagtlandyrylýan 25-nji noýabr wakasynyň, ýagny Sapar Murat Niýazowyň janyna kastetmek tynanşygy diýili wagt berilen wakaň 20 ýyllygyna bagyşlanan gepleşikler tapgyrymyzda dowam etdirýär. Bu gedeki gepleşigimiz şo tema bagyşlanan gepleşikler tapgyrymyzyň 2-nji bölümi. Kimde-kim birinji bölümini dinlemedik bolsa, onda ilki birinji bölümini dinläp ondan soň şu ikinji bölüme geçmekligi maslahat berýär. Sebäbi wakalar ýygy derli terde gurrun berilýär we olar lowky taýdanam özara baglanşykly bolup durýar. Ýene bir ýatlatjak zadymyz gepleşikler tapgyrymyz Sanjar wakasy näme diýilip atlandyrylsa da biz diňe bir Sanjar wakasy barada gurrun etmän, eýsem umumyň Türkmen opozisiýasynyň ýakyn taryhyna degişli käbir beýleki möhüm wakalary da degip geçýär. Şunukdan nazardan bu gepleşikler tapgyrymyzda berýän jikme-jik maglumatlarymyzyň köpüsi odal hiç bir kanalda we hiç bir gepleşikde berilmedik maglumatlar bolup durýar. Şunam aýratyn gödeňinde tutun. Inni häzir gysgaçyk reklamadan soň gepleşigimizi odalky birinji bölümde tamamlan yerimizden dowam etdireriz. Inni şo döwürlerde men aýtdym, şol Barış Şyhmuradowyň takwiçe premier bolup beren döwüründe howpsuzlyk ýanky gulluklarynyň üstünden hem terenjämlik edip beren döwüründe soň daşary işler ministri bolup işleýän döwüründe ýa-da kän teatrem kän. Ýöne şo döwürden soň ýuwaşlyk bilen Niýazow bugün eginleşlerini ýa-da hemşerleriniň amydyna düşüp başlady. Ýankaýjym ýaly Sapar Klimov soň türmäde çek bolup bolýan, çykdy türme emedi ýurtdan gaçyp gitdi, soň opozisiýonere öwrüli. Ondan soň Sapar Klimov soň maňarda ýanky kösenen garyndaşlary boldy. Olaryň biznes bilen meşgullanyp ýören adamlar olar Sowet döwründen, 80-nji ýyldyň ahyrlarynda da şol Stofantan diýilen ýerde birden ýanky bazar feowda edilen ýer bardy. Şoňam eýesi Klimovlar diýip eşdiýärdik da. Soň şunu bolup çykdy, Sapar Klimov özüne gepleşiklerini bir ýerini öz dili bilen şonam aýdy. Ýani 1-nji dekabr 2020-nji ýylyň 1-nji dekabryna Türkmenistan köpüýtüp etdiýän gepleşikde Sapar Klimov aýdýar, men diýär parahat diýip inimmady diýär. Şo diýär 1995-1996-njy ýyllarda Aşgabatyň Stofantanow diýilen ýerine bazar saldy diýär. Teredin Niýazowyň döwründe ýankyň inisi parahat bazar gurupmuşunda. Hemme kişi bilýändir onu diýär, öýde aýdyp otyr. Ulu bazardy. Öýdem şäher esbalkomynyň öz haýyşy edip gurdurdy şonu diýär, inime diýär. Inim parahat şo bazary gurup 3-4 ýyl işletdi. İşletdi diýene teredin şutaýda näme näme bar. Şo döwürlerde de intäk şol Aýmurat bardy. Aýmurat Bayramow Worda kon diýilýän. On 92-nji ýylda Niýazow aty öldürdi da. Ýöne şondan soňam Türkmenistanyň içinde esasen Aşgabatyň territoriýasynda da bir öz uruşlar klanlar bardy da. Şol bazarlary, biznesleri ele saklap oturan ýa nalog salmak diýilen zatlar bar da. Salgy salmaklyk, feowda edip ýören adamlar. Şol Aýmuradyň ölümünden soňam käbir klanlar tarapyndan dowam etdirildi. Şo klanyň birin boýnalmaly da Klimov bilen şo klanydy, Klimov bilen maşgala agdalar neberelerdi. Şona mine öýden boýnamaly otyr. Şol Stofantanow diýilen ýerdäki bazar, ol döwletiň bazary bolmaly. Emma onu hamala gurýan şo Klimov bilen maşgalasy gurupmuşun. Soňam olar näme diýär, gurun soň şo taýda feowda etjek bolsaň sen şo butkolardan orun aljak bolsaň sen paş tölemeli. Klimovlara paş tölemeli. Onam gidläp oturan oklar Klimovlar bazar diýilýärdi şo döwür, şo bazarlar, şo Stofantanyň ýerinde. Onam döwlete işlemeli, döwlete pul tölemeli bolýar, sen döwlete patent tölemeli. Sen döwlete salgyt tölemeli, eger sen döwletden kreýin alýan bolsaň. O döwürde bazary hususi eýetçiliginde saklamak diýilen zat ýokdy. Intäk. Ýol parahat Klimovň bolýar eýetçiliginde aktatdyr. O gurup berdi diýär, soňam şonu işletdi diýär. Ýöne biziň öz tejribemizden bilşimize göre şo taýda şol Aşgabatda bolan döwrümizde biz şo bazara bartagam şo Klimovň bazary diýilýärdi.
Soňadan gürleşip görsek şol organ işgärlerini işleyen adamlar bilen biz men gürleşip gördüm. Bunu şo döwürde diýe şolar işletýärdi biz töweregine barban bilen zoktuk diýdi. Organ işgärleriniň hem bir kysantı maňa aýtdy şonu. Biziň baryp şoňa goşulmaga da hakymyz ýokdy. Şol tölenýän sargytlary şol iklimden maşgala salýat diýdi. Inni bilen ýygyna düşüp başlaýan niýaly ýanky ýalatlar edip berän şol klanlar maşgalalar bar. Ondan olaň içinde ýanky Jumaýew bilen maşgalasy bar ýugda edip berän. Ondan şolam ýanky Guwonç Jumaýew diýilýän adamam ýanky Sanjar waka diýilýän waka gatnaşan ýa-da şahsiýetlerden biri. Olam şo döwürde şol esasy ýugdan dolandyryp berenden biri eken. Ona görüň bu taýda hem iklimifler ýanky şol ýugdalar dolandyryp beren klany birleşýär. Ýanky Sanjar wakasyna hem ýanky Jumaýewler diýilýän klan bar. Olaň maşgalaty birip geldi. Bu sözüne de Şeyh Muradov hem bulara yol başçılık edýär. Şeyh Muradov hem bular tanaýan eken. Ödegürne ýanky aýdyşym ýaly şo minister bolup işlendi görünýär de bilen sebäbi bolmaly. Bolmasa ýanky ýaly işleri hem edip bilmeýär. Niýadow öýde ýygyňdan gelýärmi? Soň Niýadowyň bidatlary bilen soň olaň ýygyna düşüp başlaýar. Bizneslerini elinden alyp başlaýar. Bazarlaryň kontrollugyny döwlete geçirýär zat edýär. Şunu ýaly bilen biznesine ullukan urur ýa-da. Ondan inni ýanky Guwonç Jumaýewiň edýän feowda ýanky feowda dolanşy diýdik da, bular bir klan diýdik. Bundan biz niýerden berýär? Ýanky şol dilli uşuga gatnaşan Amerikan raýaty, Orset asylly Amerikan raýaty Leonid Komarovskiy şol Türkmenistanyň türmeden boşak gelenden soň Izvestiýa gazetine interwýu berýär. İlkinji interwýu hem şo bolýar. Inni bu taýda niýadow hem Niýatyň adamlara mehemeşniklere moňa tüpüň çenäp duranyok sen şunu ýersiň bunu ýersiň diýip öz dilinden aýdýar. Şo taýda bir zat aýdýar ýanky Leonid Komarovskiy şo Guwonç Jumaýew diýilen adam bilen özüniň gatnaşygyny. Şo taýda soraw berýär jurnalist. С какой целью вы приехали в Ашхабад в ноябре прошлого года? Diýär şol ýanky Sanjar wakatynyň öňýany şo noýabrda, noýabryň 23-nä edi şo wakatyň öňýany. Ýanky şol Leonid Komarovskiy bar ýa-ni şu waka goşulmak üçin, gatnaşmak üçin. Diýär bularyň o klanyň ýanky Guwonç Jumaýewiň klany bilen bir hyzmatdaşlykdaky adam bolup çykyp gel, ýani Komarovskiy. Feowda edýän eken. Ondan sonra diýär, şunu jogap berýär. Leonid Komarovskiy diýär. К моему другу приехал я, Гуанчу Джумаеву, с которым знаком с 90-го года. Тогда в Турпене он был бизнесменом номер один. Men niye dostum Guwonç Jumaýewa mihmançylyga geldim şonda diýär. Men ol adam bilen niye 90-njy ýyldan beri tanışdy. Leonid Komarovskiy diýilen adam özi jurnalistika fakultetini gutaryp makala ýazyp beren adam 90-njy ýyllarda da. Ýöne şo döwürde Amerikan raýatyna, ýa Amerika göçüp gidipdi. Ondan birden edip biz feowda şol post-sowet ýurtlaryny 90-njy ýyllymak, tek Sowet Soýuzy dargamaka. Ýam tanaýan eken, tanışlyk açypdyr birden edip şo döwürde de Guwonç Jumaýew bilen şolaň maşgalaty bilen bereti bilen. Ondan soň Amerika gidenden soň şoň bilen Türkmenistana bir haryt getirmek üçin täzeden gepleşik ýola goýýar. Ondan şonda da diýär Guwonç Jumaýew diýär Türkmenistanyň nomer 1-nji diýär biznesmen hasaplanýar diýär da. 90-njy ýylyň başlaryny. Мы вместе делали деньги, biz diýär bile pul ýasaýadyk diýär. Günü manasynda terjime etseň da. Ondan diýär поставляли в Ашхабад компьютеры, продукты, алкоголь, сахар. Aşgabatda diýär daşary ýurtdan indi belli däl, o nirden eltýän. Amerikadan eltýän ýa başga ýurtdan. Ýöne diýär biz Aşgabatda diýär kompýuterler eltýärdik diýär. İmit önümlerini, alkogol, ýanky spirtli içkiler eltýärdik, şeker eltýärdik diýär. Onun üçin şiroko работали diýär. Ýanky diýär gaty diýär ýaýrap işleýärdik diýär da. Ну и представьте, indi diýär gödöňe getirin biziň edýän feowdamyzyň derejesini meçhörün diýär. Пароход сахара стоит порядка 4 миллиона долларов. Bir пароход diye, bir gemi yük şeker ersek Türkmenistana şo diye 4 milyon girdeci berýär diye da 4 milyon dollar ýöne bir gada şeker ertemizdi. А мы такие пароходы отправляли постоянно. А biz bolsa şolar ýaly gemiler diye şeker yüklenen gemileri hemişe ertýärdik diýär. Ýylgy derler tip durduk diýär. Her gemiden 4 milyon dollar pul alýan eken.
Но dia в 97-м Гуанча зажал Туркменбаши, обвинили его в хищениях, начал отбирать собственность. Yönü diye 1997 yılın başlayıp diye Türkmenbaşı yani Niyadov Guvancı burçağa bak başlattı ya. Onun diye onu niye uğurlukta, cümürlükte ayıpladı da diye yankın biznesini, emlaklerini elinden alıp başlattı diye. Ne seyredin, ne bir bilem de onu hakikaten am Niyadov şon uğurluklarının bir ya galplıklı bir schemaların üstüne açıptır mı? Neyem ediptir mi? Belli değil ya da doğruçul biznes alıp paraya kada elinden alıptır mı? Onam aydıp olur. Yöne, men diyecek olayan da adam şol yankı Cumaev'le maşgalaty nomer 1 biznes klanı olan onam tahsiklam otel yani Kamarovski şular ýaly adamlar ine onam Aklimovlar topary wa şular ýadrosyny duran yankı 25-nji Sanjar wakat 25-nji noýar wakat diýilen wakan ýadrosyny duran adamlar men häzir getirip oturýarlar. Şular ýaly zatlar dolandyryp oturan adamlar biznes top yankı biznesmenler, telekeçiler ýa-da iri öldürüm iri. Bazarlara iýelik etip berýänler. Ýanky ýaly her gemiden 4 milyon dollar pul gazanyp oturan ýanky şeker ertip, ýöne şekeriň özünden. Biz o ya kompýutere mertýädik, başga da bir giden ady karitlerini ertýädik diýdi. Ondan inni şular ýaly adamlar hem inni ýankaýjysymy diýäli, şol 25-nji noýabr wakatynyň ýadrosyna durýar, oň üstünden hem ýol başçylyk edýänem Boris Şikmuradov boldy. Inni ýene bir zat bar, ýanky biz aýtdyk, şo döwürde diýdik, şo 94-95-nji ýyllarda opozisiýa garşy iň uly repressiýa görkezilip ýören döwüründe şo Boris Şikmuradowyň ýurdun içinde hem vice-premier hem daşary işler ministri bolup ýören döwüründe. Aýtdyk Şoşaly Garaýew bilen Muhammedulla Aýmyradowy tutsak etdiler diýdik. Minni ondan soň ýene bir waka bolýa, ol 1995-nji ýylyň 10-njy ýul wakaty diýip barata. Şo döwürde de Boris Şikmuradow daşary işler ministri bolup oturdy. Hem ýanky bu ýylonjy organyň üstünden serenjamlyk edýän adamdy. Şonda da 10-njy ýul wakaty Türkmenistanyň taryhynda, ýakyn taryhynda, atla tutuş taryhynda diýsegem boljak, görülip eşdilmedik bir protest aksiýasy bilen alamatlandy. Şonda Hitrovkadan hem köşeden hem oňa gatnaşanlar boldy. Bir müňe golay adam ýürüş bilen ýörep Hitrovkadan başladylar, başlanlarına da göni ýanky şolap şowatky Svoboda köşede mawtym bol şaý boly häzirki şoň uğur bilen ýörep baryp ýanky Amerikan ilçehanatynyň ýanyna ýygnanýarlar. Bir tarapda Amerikan ilçehanaty bilşiňi diýil, bir beýlik tarapda ýanky Aşgabat mihmanhanaty. Ondan aňyr ýanyna ýanky drama teatry we şo taýda ýygnanyşyp ýanky Niýadowyň hökümetden gitmegini talap edýärler. Bir giden talaplar ortaga ýalar, feodalatlygy, siyasi erkinlik, köp partiýalyk ýaly lozunglar bilen şo taýyp barýarlar. Olaňam lozunglaryny ýörüýte taýýarlap beren adamlar boldy, opozisiýerler boldy. Elbetde o boğulanları onu olur ýaly hat taýýarlap biljekleri içinde teýrekdi ýöne şonu ýörüýte koordinerlen adamlar boldy. Şolaryň biri men Adatlyk radiosyny Odolky kärdeşim, ýazyjy şahyr ýoguşunyna gurban. Olam 6 aý ýaly şo taýda oturup çykdy türmeden. Sonra çekildi, zat edildi. Şolar başga da gatnaşanlar boldy. Nimeň diýjek bolýan adam şonu Niýadowyň rejimi gatul repressiýa ede waret şunu gurnoýjylary. Alla wasal öňü bilen alla wady şurdylar, ýagny söz berdiler. Siz dargasaňyz, biz hiç zat etjek däl, biziň hasidiň haýyşyňyz allyk diýip ellerinden şol ýanky haýyşyndan talaplarynam alýarlar, alkalan bolýarlar. Biz öňüňe Niýadow bilen gepleşige birine gidip barýar. Niýadow siziň haýyşyňyzy dinlemäge taýýardygyny aýtdy. Hemme zat gülýär bolar. Biz soň aýar arkaýşykda oturarys. Siz dargan, biz siziň talabyňyzy ýerine ýetirerdik. Bular köşeşdirýärler, bu görgüllerem näme? Ömür bular ýaly demonstrasiýa geçirip görmedik. Tejribeler ýok. Üstesine de bular ýanky ýaly ay näme gözlerini gorkuzdyk diýen pikir edýär. Bir müňe golay adamdan alynanda 500 töwerek diýip alynýar, köp ýokary san alynanda 1000 töwerek diýip alynýar. Da şoňa gatnaşan adamdan umum sany. Inni bularını gorkuzdyk diýen pikir döreýär. Şo gurnaýjylar häzir şo gulwellanyň ýaly esasy gurnaýjylaryň birdi bärik gelende Praga bir näçe gelip gitdi ol. Bizde bir tarapdan bizde ýanky ýaly anamam döretdi ýa-da.
yankı biz gözlerini korkuzduk. Awa bizi häzir bizim talamyzy ýerine ýetirmese biz darganymyz bilen biz ýene de üýşürüz diýen pikir döredip. Bolýa birini haýşymyzy ne gowşurduk. Töden berdiňiz. Bizi çağırıp arkaýyn oturup yankı biz bilen gepleşik geçirjekdiňiz dedim, kepir geçdiňiz. Hawa soň gepleşiklerim onda dowam etdirer. Silen neme pikir bilen bular dargaýa. Dargaýa bolan bolsam bilen yankı esaty guramaçylaryny şepläp başlaýar. Netijede halkyňam gözü gorkýar. Halk belki garaşmandyrmy, şol ýaly netije boljakdyr. Ol nädip sen näme üçin garaşmalar? Olam ýene tejribesizlikden gelip çykýar da. Biziň aýyrlar ütmändirlermi? Bular bolsa alaga etdiň hemme ýanky guramaçylaryň baryny ýene ýalar. 25 tany guramaçyny türme tutulgyny hökm etdiler. 96-njy ýylyň 4-nji ýanwarynda Türkmenistanyň ýokary tuğdy 25 tany adama neme çıkardy, hökm çıkardy. Awa şolaň içinde iň köp möhlet alanam Gulwelli Anan ýazyp boldy. 10 ýaşyl türme tutulgyny hökm edildi. Soň Çar Murat Guguruf'a olam nemeden köş datdan Hitrowkadan 10 ýyl berildi. Beýleklere de 2 ýyldan 5 ýyl aralygyna türme tutulgy berildi. Soň ýene gynanyrjy ýerem şo wakaň barşynda ulanlan psikologik basyş hem fiziki yankı gynamalar sebäpli şoňa çydaman şol etady gatnaşyjylardan biri bolan köşüň ýaşaýjy Tuğhan berdi işanyp diýen bir ýaş oglan özüni atyp öldüripdir da. 90-njy ýylyň 18-nji iýulynda, ýani 12-nji iýulynda waka boldy. Aradan 6 gün geçen tamam Tuğhan berdi işanyp öz janyna kastetdi. Üstesine Çar Murat Guruf etaty guramaçylaryň biri öz ýanky üýünde şol guramaçylaryň maslagatyny geçiren Çar Murat Gurufam urup öldürdiler. Olam 1998-nji ýylda aradan çykdy Krasnodarbda ýanky Türkmen başynyň türmesinde. Ýagny ýanky şimdi 90-njy ýylda türmäge batylýar, 3 ýyldan soň urup öldürilýär. Şu datlarym ýene de men aýtjak bolýan adam şol ýanky Barış Şymyradowyň hökümetde oturan döwründe şolaň tutsaga dilen döwrem şo Barış Şymyradowyň şol ýanky güýjülen jogorgandan üstünden terenjamlyk edýän döwrüne vice-premierlik döwrüne de gabat diýilýär. Ýani şu soraularam berilenne Barış Şymyradowyň opozisiýa geçenne şundan şu meselelerden gaça durýardy. Şu başardygyndan şu datlary gowgatmajak bolýardy ýa-da eýdýärdi, beýdýärdi, soraulary jogap beren okdy. Ondan yine şu yankı berilýän soraularyň hataryna Avdukuliyev'dan nähili garaýanyň hakynda da soraw bar. Inde Vremya Novostey gazeti 12-nji bagışlan 7-nji dekabr 2001-nji ýylda şeýle soraw berýär. Гораздо раньше вас борьбу с Ниязовым начали другие известные политики. В частности, ваш предшественник на посту главы МИДа Авдокулиев. Вы намерены сотрудничать с ними? Sizden has ozolya, sizin tabi yankı opozisiya işine geçmeyken bu görüşü işini diye bu görüşü işine başlayan başka da meşhur siyasetçiler bolupdy diye другие известные политики, в частности Huzufanam diye sizin özolky kärdeşiňiz diye yani sizin öz wezipeňiz de bolan yani Daşary işler ministri wezipesinde bolan Avdukuliyew diye de siz ýani Avdukuliyew bilen hyzmatdaşlyk etmekli şo adamlar bilen hyzmatdaşlyk etmekli gözüňizde tutýanmy diye bolin alay diye indi başga mesele gellikde indi bolýa bu geldi yani Şeyh Muradov da öz ýanky toporum döretdi. Yani Türkmenistanyň demokratik halk hereketi diýip bir hereket döretdi. Ondan öz egindeşlerini, pikirdeşlerini toplap başlady. Indi bu taýda soraw berýär. Ýanky Vremya Novostey gazetiniň habarçysy. Sizin Avdukuliyew diýär, sizden hasyň başlady. Oňam adamlary bar. Olar diýär Niýazowa garşy bir ýamdan ýaryny görüş alyp gelýärler. Siz şolar bilen hyzmatdaşlyk etjekmi diýär. Ondan мне bunga şeýle jogap berýär. Мы, как открытая демократическая оппозиция, поддерживаем усилия всех демократических антиниязовских сил, включая объединенную туркменскую оппозицию. Объединенная туркменская оппозиция демек Авдокулиев'in guramaty. Biz ya
Мы как открытая демократическая оппозиция diye bir de açık erkin демократик оппозиция hükmünde diye поддерживаем усилия всех демократических антиньязовских сил. Niyazova karşı ehli demokratik güýçleň hereketlerini biz gollaýar diye поддерживаем. Включая şol sanly diye Объединённую туркменскую оппозицию, Birleşen Türkmen оппозициясын hem gollaýar diye. Однако намерение идти своим путем к отстранению Ниязова от власти. Yöne diye biz diye Niyazov'u hakimiyetten gidirmek meselesinde öz yolumuz bilen gitmekçi diye. Niştayda şol görýänmi? Siz diye Abdukuliyev'in toparlayan, Abdukuliyev'in hyzmatdaşlyga taýýarmy? Siz şo planyňyz barmy diye bolin. Aýlap dolapyň soňunda ýok diye. Indi şulam esasy möhüm meseleleň biri. Eger sen hakykatdan hem Niýazowy hakimiýetden aýdyrmakçy bolsaň, eger hakykatdan hem sen mundan ozolam oppozisiýaň bardyň boýun alaýan bolsaň, onda sen ýurtdan çykandan soň, sen ullukan bir güýje öwrülmegen planyň bar bolsa, ödem şowat ýa-ni hökümet resmiýlerini wezipeden gitmeklige çağırış edip başlan ýöwrüdi ýa. Şeyh Muradowyň öňünden eden zady näme? Şo Niýazowyň hökümetinde işläp oturan resmiýleri çağırış edip başlady. Gidin şondan. Biz şonu ýoga diýät, biz şonu aýyrýas, olar ýaly haramzada, olar ýaly kelesen adam döwlet başynda oturmaly. Gidin wezipeňizden gelin, bize goşulyň diýip ilçiler çağırıp başlady, daşary ýurtlardaky diplomatlar çağırıp başlady, hökümetiň içindäki işgärler çağırıp başlady. Indi şo döwürde de sonra berýärler buňa. Bolýar, sizden bir giden taraptar çağırıp oturýarsyň oly. Sizden pikirdeşlerine daşary ýurtda öýýän iş alyp barýar. Siz şolar bilen hyzmatdaşlyk etjekdämi diýär. Ýok diýär, biziň diýär öz ýolumyz bolar. Näme üçin Şeyh Muradow Abdukuliýewiň ýol başçylyk edýän oppozisiýa herek, köne oppozisiýa hereketi bilen hyzmatdaşlyk edýär gelmedi. Bu taýda ol gyýtaklaýyn ýagdaýda sebäbini düşündirýär. Biz diye состояние постоянного профессионального оппонирования режиму, превращение меня в хронического оппозиционера никому не нужно. Ни мне, ни моим политическим друзьям. Меня хроника оппозиционера urcuk bolmasınlar diye. Beýle diýmek bilen bu näme diýär? Ýa-ni diýenlerim şo gyýtaklaýyn ýagdaýda Abdukuliýewiň oppozisiýon hereketini bir kronik, bir uluga çekip duran bir oppozisionerlik gora bir netijede gazanyp bilen oklar, bir ütüşmek edýän zatlaram ýok. Men ýaşalar ýaly bir kronik kesel ýaly bir zat öwürjek bolmaň diýär da. Мы не готовы присоединиться к дальнейшему раскручиванию оппозиционного колеса. Коэффициент полезного действия которого, как свидетельствуют итоги 10 лет, весьма низок. Бидия коэффициент полезного действия диmek peydali коэффициент полезного действия. Peydali hareket koeffisienti pes bolan diye oppozisiýon iş bilen biz meşgullanmak islämdik diye biz diye свидетельствует итоги 10 лет весьма низок. Şol ýa-ni adyna gydýan oppozisionerlerden hem soňky 10 ýylyň dowamyna alyp baran şol işiniň netijesi ören pes görünýär diýär da. Механизм, запущенный сегодня нами, исходит из конкретной обстановки в стране, где подавляющее большинство людей доведены до отчаяния и уступают за радикальные перемены. И где ilatın ağlamasının şunkı ýagdaýy Türkmenistanda diye. Bizden ne bir talep edýär, ýagny diýär radikalny peremeni. Ýa-ni düýpli özgörüşlügi talep edýär. Beýle diýmek bilen şo ýol kapasitesi düýpli özgörüşlüge taýýar däl. Biz şonu edersilen pikiri öňe sürýär. Ondan 2001-nji ýylyň 10-njy dekabrynda da Barış Muratow'un özü Günnöwer saýtyny açdy. Şu adam şol işläp durýar, Günnöwer saýtyny şoň ogly ýöredýär. Inni Bayram Şeyh Muradow ýöredýär.
Şonam derediyen Barış Şihmuradov boldy. Onun o taýda da ödem çykyş etdi, ýylyk derler. Ol gerek bolýar şolar ýaly platforma. Indi şu taýda bir zady ödem tutmalylar. Şo döwürde 2000-nji ýyllaryň başlaryndan 2001-nji 2002-nji ýyllarmy biziň hem şol Birleşen Türkmen opozisiýasynyň meňem hyzmatdaşlyk edýän döwrümde ýurtdan çykandan soň Awdaga bilen birem 99-njy ýylda duşuşdyk, adatlyk pikir alışdyk. Olam çağırdy şo hereketine goşulmagyna, şondan öýlägem bir hyzmatdaşlyk edip başladyk. Kanadaga demden soň habar saklap durdyk, alyşyp durdyk, soň konferensiýa gatnaşdyk bir tane. Şonu şu atky adamlar üçin, ine şu at opozisiýon öýlerini, opozisiýon aktivistler ipataplayan adamlar üçin bir düşünülmeýän bir zat da. Olar aýdýar, olar baha berenler, olar opozisiýanyň işine baha berenlerinde öz ýagdaýlaryndan uğralyp baha berjek bolýarlar da. Öz ýagdaýlar diýmek bilen men nämäni gödüňe tutýan? Ýani şuňky elektron tehnologiýasynyň ösen döwri, ine bir gaty bir köp wagt geçmedik ýa-da 2001-nji 2002-nji ýyllar diýmek 20 ýyl mundan ozal ýagdaý aňlady ýa. Şu häzirki dünýäň elektron tehnologiýasynyň ötüp barýan döwründe şu 20 ýyl diýmeklik ullukan bir näme diýsek bor. Bir era ýaly bir zat ol. Köp adamlar şoňa düşünýän o, häzir şeýle bir tehnologiýa ötse, o köp adamlaryň pikiriçe hamala şu bir 20 ýyl mundan ozalan şulatlar bar ýaly. Indi ödüňiz gödüňe getiriň. Şo döwürde YouTube'am ýok. Uňalman iň bärketi YouTube'am ýok. YouTube 2005-nji ýylda döredi. Biz bu ad gurrun edemiz. Abdukuliýewiň ol opozisiýa işine başlandy döwür 1992-nji ýyl. O wagt hiç zat ýok. O hiç zat ýok. Diňe saýt açyp bilse gatşýan, sahybaçy gatşýan, başga hiç zat ýok. Sende Facebook'am ýok, YouTube'am ýok, sende internet imo da ýok, sende ol Twitter diýilýän atlar ýok. Twitter, Instagram, TikTok, hiç zat ýok şulatlar. Şulardan hiç zat ýok. Diňe sen näme diýilýän? Şap edibilýän. Bir zatlar sen neşe edibilýän? Şap edip. Onam sen elle ýaýrady bilsen ýaýradýan. Ya da internette bir zat goýan, ýöne Türkmenistanda o döwürde internetim işlänok, iýwaly. Internetin näme diýilýän bilen oklar 90-njy ýylyň ortalarynda. Köp adamlarda kompýuterim ýok, ol mobil telefonum ýok. Mobil telefon ýaňýakyn açyp ýaýrap başlady ol Türkmenistanyň içinde. Ortaýetde de men ýadyma düşýär. Birinji gedek men 1996-njy ýylda bir adamyň elinde mobil telefonu göremde agdym açyk galym, "Bäh, bular ýaly telefonum bar eken" diýip. Ortaýetde Türkmenistanyň çakda gurrun ýok. Men ilkinji gedek mobil telefonu 1996-njy ýylda Moskwada gördüm. Moskwada. Hatda şu wagt men Moskwada ýaşap ýören döwrümde de girip çykyp ýören döwrümde de men mobil telefon göremokdum adamlaryň elinde. 2000-nji ýyldan ýan başlaryndan ondan ýaýrap başlady. O mobil telefon diýilýän zat bir kadylrak da döwrülip başlady da. Ortaýetde de hatda Ýewropada da. Ol iki ýak adamlar delbetde bada o biznesmenler de ýa syýasatçylar diýdi onna bunna. Ýöne bir ada tulunýan zat däldi da. Men şonu diýmek bilen nämäni gödüň ýatlatjak bolýan. Şo döwürde de edil bir näme diýsek bor. Bunlar ol Sowet döwründäki listok ýaýratmak usulyny ýaly usul wady. Bir kitap broşura çap etmek, jurnal çap etmek ýaly usullar bilen bir zatlar ýetjek bolýardyk. Onam näme sen adamlar gorkmasa sen eline berebilýän, adamdan adama geçirjek bolsaň, ýurdun içine eltjek bolsaň, ullokan ol hallalla iş. Sebäbi sen ýurda erçek adam elinde ýankyda çykar. O maşgalasyny öz başyna da birden probleme gelip biljek. Nämen şo döwürden başlap çap edilen zatlardan käbirler görkezjek bolýan. Inha näme etdiňiz diýenler o 30 ýylyň dowamında näme etdiňiz? Aýtdy. Ine şular ýaly atlar edildi. Ine şular ýaly jurnallar zatlar çap edildi. Ine şunu edenem esasan Abdukuliýewiň şol Birleşen Türkmen opozisiýasynyň adamlary şo döwürde. Ortaýetde neşir etdiler esasan. Bir näçe dille. Ine şutada jurnal bir iki dilde çykýar. Hem orf hem türkmen dilinde. Käwat ingilisçede çykýar, içinde makalalar. Yani Turkmans diýip adlandyrylýar. Görüşüňiz ýaly Turkomans, ingilisçe türkmenler diýmek bolýar da. Türkmeni illip jurnallar ýedi derli çykýar. Erkin Türkmenistan bir näçe ençeme nomer çykarly Awdagaň ýol başçylygyna. O daýan suraly ilkinji jurnal ine buna biz şol 90 ýagdaýlaşmaýan 1991-nji ýylda çykypdy. Öz elimiz bilen ýaýradýardyk şonu Türkmenistan içinde kak. Öz janymyzy howpasyna salyp elini ýaýradýardyk. Pul berenden çykdajam, bolan soň näme birazjyk pul durýar.
pulu berenden alyan, bermediklerden alan oğan bolya, okacak diýse bolya, diýip berilip göwerilýär. Käbagt jurnalın ki pulunu öt kiýsäňden tölemeli bolýar, soň eltip aňyrda agdy birilen adamlaryna şunam neşir etmekde şu Muhammed Murat Talamatow diýip jurnalistimiz wady Aşgabatdan. Soň bilemok ol adamyň ykwalyň nähili bolandygyny ýöne gaty köp ulyş etdi. Janyny hopasyna salyp sudatlary çapa taýýarlady, ödem içinde makala ýazdy, saýhalap edip. Soňam ony Aňryk Moskwaga ýetirýärdiler. Moskwada da şuňa 2 saat çykdy. Ýene şu birinji taýypdan şu taýda görýän. Şular ýallatlar çykarylýardy. Elden ele de ýaýradylýardy. Abdagaň özi ýazan kitaby 2000 ýa-ki 2 ýyl hökümetde 13 ýyl opozisiýada diýip. Ine şulam iş sudatlar etmekligiň özi. Serişde tapmaly, çapkana tapmaly. Soň ýaýrada aýjak adamlar tapmaly. Bir ýol bilen Türkmenistanyň içine eritmeli ony. Daşyndaky türkmenleriň içinde tanyş bilişlerini üstünden ýaýratmaly. Hawa, olaňyň içinden gorkmaýandyklaryny tapmaly, şonu okamokdan gorkýarlar, ellemekden gorkýarlar. Şugun kugun internete seyretmekden, bizim gepleşmekden gorkup ýörüşler. Ýani, şo döwürde şo jurnaly ellemekden gorkýarlar. Birden elläp durgan biri birden görüp, suratam alyp ýa-da görüp soň habar etdiler. Ana eline dayan jurnal alyp dur eken diýilen ýalda şonu ýal gorkanmaly. Adamlar okamokdan gorkýarlar. Şolar ýa şertde işlenilýärdi. Men diýjek bolýanym. Şol häzirki ýagdaýdan uralyp ay näme etdiňiz ay diýen adamlar hani ýekece makala şol ýanky görkezlen makalalardan ýekejetini ýazyp görkezsin, men diýjek bolýanym. Şol ýanky broşuralaryň içi, jurnalaryň içi makaladan doly. Şonu ýazýanlar hem kimler? Intellektual adamlar şo döwürde opozisiýaň işine goşuldylar, gorkman. Şolardan men käbirlerini görkedeýin ha. Şol agdy birligine 80-nji ýylyň ahyrlarynyň 90-njy ýylyň başlarynyň adamlary şolary. 91-nji ýylyň şol GKÇP wakatyna şoňa protest bildirip, ýani kommunistleň häkimiýeti eýel almaklaryna protest bildirip, şu awgustyň ahyrynda geçirilen Türkmenistanyň paýtagtynyň edil merkezinde Mawtumlyň ýadyýarlygyň ýanyna onlarça adam üýüşüp esas bölegim agdy birlik halk hereketiniň adamlary gorkman Niýazyň rejiminden. Niýazow şol agdarlyşy gollanlygyny ýadygaryp ödem tek näme boljagy belli däl. Häkimiýetiň kimleň eline geçjek. Şondan gorkman, türmeden gorkman şeýdip çykyş eden adamlar. Ýani bilenem soň darga dilan soň garşylyk bildirip, Niýazowyň hereketine garşylyk bildirip, şurada Lenin bagyna açlyk çekip oturan adamlar näme? Akıl taparam görýäňiz, ýogşana wany ýaşuly bayry nemelen biri, ýa esaslandyrandan biri demäni. Ine bu Nurberdi Nurmahmedow ine agdy birlik halk hereketiniň başlygy. Şu adam ýol başy taýdaplan, ýa ine Hudaý berdi haly. Ne bu taýda Durdy Muhammed Gurwanow eli kameraly. Bolmasa şu agdy birligiň işine goşulan okdyne şular ýa jurnalistler. Durdy Muhammed Gurwanow. Ýöne şu adamlar ayağa gally, agdy birlik ayağa galdyryp şutak miting gurnady bolan alga apardylar. Ýagda ýa üýtdi ýajoýdy, ýani şolar ýa şemeçililer hem bar da, ýagny işine kömek etmedi, ýöne häzir birden ýagda üýtdi bular agdy birligiň adamlar häkimiýeti ele alaýmasyn, bizem şondan peýdalanan lip baran adamlar hem boldy. Ine bulam agdy birligiň esasy adamlarynyň agdalarynyň hem köpüsi bar şu taýda yerli latama bi Göktepe galasynyň yeri ştaý. 1990-njy ýylyň Intek Sovet häkimiýeti dowam edip durýan 90-njy ýylyň 10-njy ýanwaryna ilkinji bolup şu hatyra günni belläp başlan agdy birlik halk hereketi boldy. Şonu gurnady. Baryp şu taýda Göktepe galasynyň yerleşen yerine gazan atarıp, canını soyup, bir giden çykdy jedip, onuň yerli adamlarym şuňa ýanky düşündirip, oba aýlanyp adamlary düşündirip, adamlaryna şuňa sadaka beriljekdir. Hatyra günni belleýär diýip siýasaty orta goşman, ýöne şu töwerekdäki adamlaryň içinde şu maglumaty ýaýradyp, adamlar geler ýaly edip, sadaka beren ilkinji agdy birlik halk hereketiniň adamlary boldy. Ine şu taýda şol Göktepe galasynyň şol ýumrulan ýerinden oturan adamlar şular. Ine agdy birligiň hem agdalarynyň belli bir bölegi. Şu aýalga ýyllar hem şo döwürde käbirlerine Karl Marx adında kitaphanada işläp ber.
marallyp deme ilmi şäherimiz wady. Ondan ine bir giden ýaşky aýaly gelden köpüsi kimsi hudojnik, kimsi mol işläp beren, kimsi kitaphanada işläp beren adamlar. Awa şular hudojnikler bar içinde. Ine Muhammed Seyit Muradov şu ýaşyl pahyr boldy. Gylşar Mämmedov ikiz dogan. Ustahanalar wady. Şu ustahanada agdy berilen ýygnaklar geçirilýärdi. Ine Hudaýberde haly final şutaýda bar. Awa şular ýaly üýşülýärdi, adra adam bolup üýşülýärdi, köpüräk adam bolup üýşülýärdi, ýöne üýşülýärdi, erkin gurrun edilýärdi. Gelip darga diýadylar. O gelip darga diýadylar üýşülenini bilse. Onda da ýene üýşülýärdi. Ýene üýşülýärdi. Gorkujak bolýardylar her hili. Şu adam näme üýşden sen gelip hawa darga darlar, hem ekederler, hem soragym ediler. Ýöne şoň ýadrowatynda bolan adamlar şondan gorkmaýardy. Korkmaýardy. Men kanun, hukum, men näme? Men çaýa geldim. Öýdün tanyş bilişler bilen oturup ustahanada Muhammed Seyit Muradowyň heykel taraş Muhammed Seyit Muradowyň ustahanasynda gümür ýamrede oturyp näme hakymyz ýokmy diýe. Ýadyk. Bidem okap beren nögrümizde şu universitetde bar ýadyk ýöne çaýlaş gaýdy şu adamlaryň üýşýän günleri wady. Şo güni gawatlap ýaşawlandyrylar bolýan bar ýadyk. Mommaň ýanyna oturup gürleşýärdik, bolup beren wakalar maslahatlaşýardyk. Başardygymyzdan ýanky ýaly listowkalary, jurnallary ýaýradýardyk, tutulýardyk. Sorag edilýärdik. Ýöne gorkumda ýokdyk. Şo döwürde şon ýaly bir hili öz boluşly bir tendensiýa da boldy. Ýaşlaryň esasan studentler aradynda. Şo seni KGB çağırmasa, KNB çağırmasa, onda sen bir ýütüşki işemediýär, näsinde KNB'ň gözüne düşmedik bolsaň diýlen ýaly bir hil döreýärdi. Şoň üçin KNB çağırylsak gaýta biz wara özümizde bir gowa haberlen ýaly görýärdik. Dogry maýdan özümizde şon ýaly bir hili duýgu bardy. Şu o döwürde KNB diýilýärdi, Komitet Nasionalny Bezopasnost. Milli Howpsuzlyk Komiteti. Çağırýardylar, oturýardyk, gümür ýamry edýärdik, gaýta şol KNB-şlikden özüne we şolaň özüne biz wagt edýärdik. Düşünün o biziň etjek bolýan zady medeni köp partiýalyk. Ine Türkmenistanda diňe bir partiýa, niýadyň partiýasy bar. Ýöne köp partiýa döredilse, şu ýurt üçin gowy diýip olar o görgüller bar, oturan o dinduklar bar. Köp partiýalyk näme düşünen oklar bar. Bilýän zat şu öz wezipesi ýa birine garpçylyk edip pul almak zady. Sotak barıp gaýta var ol boru betede diýip biziň var edýän wagtymyz biziň edýän gurrugymyz diňlemekden gorkýardylar. Ýöne gyzyklanıp diňleýänler bar içinde. Diňleýänler bardy. Bizim düşündirýärdik. Biziň etjek bolýan adam jenaýetçilik zat däl. Bunun üçin bir partiýa bolmaly, ýa-da köpüräk partiýa bolmaly. Onuň beýatleşmeli. Haýsy özüni görkezip bir iş görkezip halkyňa ananlaryp ananjany gadanta şolam ýeňiş gadan ýa. Şolam otaň parlamente bar ýa, şolam deputatlary, wekilleri. Ona şolar ýurt dolandyrýar, şolar ýaly adamlar ýurt dolandyrýar. Ona şolar öz beren sözünde tapylmasa, halk üçin bir iş görkezmese, inniki taýla orada inniki beýlik başga partiýa ses berýär. Şoň näme serwet zat diýip, o biz prokuror bilen KGB-şlikler bilen arkaň şu zatlar gurrun edýärdik. Şu wagt näme üçin şonu etmeliler, şu wagt sen näme tähellem bilen ýeňine ýamy. Sen gatyr nämeňden gitmeseň, bir hetdiňden aşyp näme edip bermeseň da, bir öz şäheriniň bilip şol ýöne köýçe kanuny, hukuky esasynda, Türkmenistanyň öz konstitusiýasynyň esasynda da gurrun edibermeli. Köp partiýalyk o Türkmenistanyň konstitusiýasyna bar da, ruhsat berilýän da. Şonu ýeliň alyp ýöne şoň esasynda da gurrun edip bolýar. Ana şo döwürde şu internetiň ýok döwründe. Şolar ýaly dil bilen, listowka dil bilen görülenýärdi. Jurnallar ýaýradylp, şonu ýaly hereket edilýärdi. Indi şoň üçin indi şu wagtky aktivistler aýtjak bolýan adam. Siziň eliňizdäki şu wagtky mümkinçilik biziň o döwürden gödegine getirip bilmejek mümkinçiligimiz. Biz birek ýerege jaňa demiz da or gidip biziň owamyzda telefonum ýokdy, bir iki tane adam da bardy. Ýokary wezipeler adamlar da öýünde çekipdiler. Owada telefonum ýok. Şol adamlaryň öýüne baryp jaň etmekden çekinip aý şoň edýän gurrugymyz diňläp gorkaýmasyn diýip bizni opozitsionerler jaň etjek bolýar. Aşgabatda jaň etjek bolýar. Şu ýöne bir jaň üçin marag edýär. O 20 kilometr ýol aralyga awtobusda gidip şo taýdan ondan awtomatdan ýanky переговорный станция ara gatnaşyk stansiýasyna baryp pul telep gidämizden şol aňyrdaky eginleşlemede jaň edýärdik bir habar bilmek üçin. Ýöne habarlaşmak üçin bir giden ýoluň işini taşlap, barýyny taşlap ondan
Şähere gitmeli, pul telep, birden pul teläbem Aşgabatda çykmaly. Ona hawaryny ýetirmeli, hawar almaly, näme ýagdaýlar gowy, näme täzelikler bar, näme etmeli, barmalymy, ýa gelýäňizmi eýle beýle. Häzir nähili? Oturan ýerinde dünýäň durly künjegine ýöne näme çabary ýerden ýiberip oturmaly. YouTube mi, TikTok mi, Instagram mi, Facebook mi, ýöne goýuşdyryp oturmaly. Dünýäge şu wagt goýan wagtyny eýle, dünýäň ukunjyny etdi. O döwürde onu ýalda atýar. Onuň şol ýanky peýdaly kafitsiyet hereket diýilýän zat bar. Şo kafitsiyet şol peýdaly netije gadanmaklyk diýilýän adam ýanky ferişdelere de bagly. Ýanky instrumentlere de bagly, sen elingdäki teknologiýa da bagly. Näme derejede? Şoň üçin adamlar näme diýýär? Makala ýazýardy. Bir zatlar ýanky bir şurular çykarýardy zat edýärdi. Hanynny şu wagtka ýanky aktivistlerin itlendigine ýankaýdyşmaly. Ýekece makala ýazdyrjak bolup gör, bir makala ýazyp biljek adam barmy? Intellektual potensialy barmy? Gynantakda ýok. Gynantakda ýok. Emma eliňizde sizin näme teknologiýa bar? Siz şo döwürdäki 90-njy ýyllardakydan 2000-nji ýylyň başlaryna döwürden siz 100 etse, 1000 etse netijeli iş görkezip bilýäňiz, şo bilmeli. Eliňizde näme teknologiýa? Ýöne şonu da hani ýankaýdyşmaly gepleşiň başynda aýdyşmaly. Alynýan gala barmy? Ýene men agdyrdyň döret bilýäňiz. Şular ýa teknologiýa eliňizde barka. Onuň şular ýaly ýagdaýda indi men diýjek bolýanym. Şo görgüllere, şo 90-njy ýyllarda, 2000-nji ýylyň başlaryna bir zatlar etjek bolan, ýanky ýal bir giden jurnallar çap edip zat edip, bir giden pul harçlap, öz janlaryny riske goýup, işlerini koordinirlep, şular ýaly bir näile bolsa bir hereket görkezden adamdan gadyryny bilmän, 30 ýylyň dowamynda näme etdiňizi, eden işiňiz ýok diýen, o burnuň suňuny agdynyň gyllygyny artyryp oturan oglun gyýlar bar, ýa-ki şyltak atyp oturan. Men şolara aýdasym gelýär. Şo döwürdäki adamlar ýaly ýekece makala ýazyp görkezdiň hani. Ýalňyçda diýilňçda bir ter ýekece tözlem diýip görkezdiň. Ondan siz bilersiňiz näme derejede şol işiň aňsatmy ýa kyndygyny. Ingol bana men şonu ýatlatjak bolýan. Çok gadyr bilmeden adamlar bar. Men käbirini aýdýan, şol ölüp bitip giden adamlar bar, siz üçin diýen. Türmede çüýren adamlar bar. Maşinler kaktırılıp bappa oklan ýaly öldürilen adamlar bar. Şolaň ruhu tutar diýen şolara dil ýetirseňiz, näme dipdirler şolar hiç zat etmeýändiňiz, ýal ýagylar zat diýilen. Men bir kysanyna diýmeli boldum aktivistler. Şolaň ruhu tutar diýdim men şolar. Şoň üçin diýmek, şo zady diýýäňmi, diýmek sen şo zady öwrenmeýändiň. Sen düýünki taryhyny öwrenmeýändiň. Diýmek saňa şo gadyk gylýar. Diýmek halkyň ykbalam gadyk gylýar onda şol adama. Sen özüňden imit ýatajak bolýan. Şol höne aktivistlik hereketi bilen eliňe bir kysam plakat alyp çykyp ertem, o tüdürläp näme iş etdiňiz, ine biziň edýän işimiz diýen bolup bir ullukan gala alan ýaly. Şonu ýalat diýen bolsaň diýmek, sen halk bilen işiň ýok. Sen taryh bilen hem işiň ýok. Düýünki dilen işler bilen hem işiň ýok. Diňe özüňe bir zat onda plus almak üçin edýän bolmaly. Bolmasa sen şonu diýmersiň, sen gydyklanyp görersiň, näme etdiler ka şo görgüldür. Şo döwürde tehnika da ýok, mobil telefona ma ýok. İnternete ma bir iwal internete ma ýok. Ýurdumyz içinde asla da internet ýok. Ime ýok, hiç zat ýok. Näde bunu işlediler ka? Näil kyn boldy ka? Ya şolara näil aňsat boldymy ka? Şoňguny gydyklanyýanym ýok. Şoňguny gydyklanyýanym ýok. Diýmek gurumoçulukly opozisiýa ýok. Intellektual derece ýok adamlarda. Şular ýaly ýagdaýda häzir birden bir hili ýollar bilen agdalyş golaýyna, şo tak barjak adam onu näme gurup biler? Ýene de diktatorany gurup biler. Sebäbi halkyň aňynyň täp öwrülüşik ýok, özgörüşlik ýok. Aktivistler diýilýän adamlaryň özlerini gynanýan takda belli bir intellektual derece ýok. Siyasy medeniýet ýok. Şolar ýaly resurs bilen, şolar ýaly hamyrmaýa bilen näme gurup bolar? Demokratik jemgyýet gurup bolarmy ka? Gynanýan takda mene dogrusyny aýdaýyn. Ýok. Hormatly ýerleşler, Sanjar wakasy näme? Hakykatlar we toslamalar adly gepleşikler tap görmeden ikinji bölümini biz şu taýda tamamlaýas. Ýöne oň dowamyny siz indiki gepleşigimizde diňlersiňiz. Indiki bölümlerde size hasa garaşylmadyk we geň taň maglumatlar garaşýandyr, şonu unutmaň.
Şoň üçin kanalymyzdaky gepleşikleri ýydarlap oturuň. Abuna durmadyk bolsaňyz abuna duruň. Gysganmasaňyz like basyň. Ýaltanmasaňyzam gepleşiklerimizi we tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyp duruň. Şuňlukça ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.